Yurdumyzda ösüşlere sar alyp barýan oňyn bir taraplyk we açyk kapylar syýasatynyň esasyny döwlet maksatnamalary, konsepsiýalary uly üstünlikler bilen durmuşa geçirilip, Türkmenistanyň bilim ulgamyna da öz miwelerini merýär. Onuň esasyny dünýä ýurtlarynyň biziň watanymyza sar udaýan bilim, ilim ýollary matematikadan baş çykarýan wekinler ýurdumyza jemledi. Olaryň içinden iň başarjylaryny Türkmenistanyň bilim ministrliginiň guramagyny, halkara insanperwer ilimler ösüş universitetini uly netijeler gazanan 4-nji açyk halkara matematika olimpiadasy öňe çykarmagy başardy. Altın, kümüş we bürünç medallaryň eýesi bolan we Höwes enerji bayragy alan ýaşlar şeýle öz zähmeti netijesinde zekinde ýaşlar bätişige taýýarlamakda görkezden işçiňi üçin hormat hatlaryna münasip bolan halipa molimler Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzy, hormat prezidentimiz arkadagy gahrman ferdarymyzy şeýle olimpiadanyň gurujylary hoşallygyny bildirdiler. Olimpiadanyň ýapylyş dawrasyny ýokary okuw mekdebiniň talipleriniň dürli dillerde ýerine ýetiren aýdymlary, halklaryň dostlugyny görkezýän tanslary, milli folkloryň kämil nusgalary, hemde Maya Kuliwa adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň dutarçylar ansambliniň çykyşlary, mehmanlarda ýatdan çykmajak ajaýyp pursatlary, hakydasyny müdümlik ýanglanjak dostlugyň mukamyny döretdi. Çünkü biziň watanymyz Türkmenistan milli liderimiziň we hormatly prezidentimiziň saýasyny bilimiň, ilimiň, medeniýetiň ösüş arkaly parahatçylygy ünleýän mekanlar.